Belarus'un Opposisiya vekili Svetlana Tikhanovskaya Avropa liderlerini öz yurdundaky oýanşa gorlaw bermäge hemde dagwaly prezident saýlawlary üstünde dören gahar gazap arasyny Belarus halkynyň saýlawyna hormat goýmaga çagyrdy. Ol bu çağırışı Avropa Birleşiginiň liderleriniň 19-njy awgustda geçirilen adatdan nasary duguşçugyna gawat udak wagtlyk prezident Aleksandr Lukashenkanyň 11-nji gün köçü protestleri we iş taşlaýyşlar bilen ýüzleýdi bolýan wagtyna Belarusdaky ýagdaýlary ara alyp maslahatlaşýan Avropa Geňeşine ýüzlenip etdi. Bellemeler Türkmenistanyň metbuaty Belarusda 9-njy awgustda geçen saýlawlar we ondan soňky köçü protestler hakynda hiç bir maglumat bermeýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bolsa gyda liderleriniň arasynda Belarus kardeşini gutlamadyk ýeketek lider bolup galýar. 1994-nji ýyldan bäri häkimet başynda oturan Lukashenkanyň resmi hasapda 80%-den gowrak ses almagy saýlawlaryň galplaşdyrılan barada çaklamaların orta atılmagyna sebäp boldy. Kampaniýa ýygnançyklaryna 10 miňlerçe adam çeken Tikhanovskaya hakykatda 60-70% aralygyny ses alanlygyny öňe sürýär. Opposisiya liderleri 18-nji awgustda häkimet geçişini gurnamak üçin utgaşdyrjy geňeş töredönlerini Lukashenko bu çäräni agdarlyşyk finansiýa hökmüne häsiýetlendirdi. Ses verişlikten soň goňşy Litwadan Tikhanovskaya öz video ýüzlenmesine Avropa Birleşiginiň liderlerini galplaşdyrylan saýlawlary akrar etmezlige çagyrdy we Lukashenkanyň öz milletiniň we dünýäniň öňünde ähli kanunlugyny ýitirenligini aýtdy. Ol ingliz dilinde gurulýan saýlawdan soňky basyp ýatyrmalary ýadgardy we bütün Belarus boýunça öz seslerini goramaga köçelere çykan adamlar aldyran we häkimeti elden vermejek bolup ýapyşan rejim tarapyndan rehimsiz urulup ýenjildi. Türmelere taşlandy we gynaldy diýdi. Avropa Birleşigi iş başyndaky Lukashenko'ya edilen halk gatyşlarynyň ýokarlanyşyny alada bilen tyn etdi. Avropa Geňeşiniň başlygy Charles Michel 17-nji awgustda online video sammitini yglan edip Belarus halkynyň öz geljegi barada karar bermäge we liderlerini erkin saýlamagy hukugunyň bardygyny aýtdy. Michel protestçilere garşy zorlugy kabul ederliksiz diýip atlandyrdy. Şeýle Michel 18-nji awgustda Rus prezidenti Vladimir Putin bilen telefonna gurlaşyp saýlawdaky biýdügünçiliklerden we protestçilere garşy gazaply çäre görülmegininden alada bildirdi. Avropaly diplomatyň Adatlyk radiosyna beren maglumatyna görä iki tarap bu krizisi parahatçylykly soňlamak üçin Belarusary özara diýarlygy höwetlendirmegiň iň gowy ugur ýollary barada maslahat etdi. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel we Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron hem 18-nji awgustda Putin bilen aýrarlykda telefonna gurlaşdy. Metbuat gurulunyň maglumatyna görä Merkel Putin'e Belarus häkimetleriniň parahatçylykly protestçilere garşy zorluk ulanmakdan saklanmalygyny we siýasy sowlary boşatmalygyny aýtdy. Şeýle Putin'e Lukashenkanyň Opposisiya toparlary bilen gepleşik geçirmeliligini aýtdy. Kreml bu çağrışlar bilen bağlılıkta orkiyetin ýagdaýyň kadalaşmagyna umyt baglaýanlygyny aýtdy. Ýöne daşardan gatışmadan saklanmak duýdurşyny berdi. Rus tarapy kriziň hasam mewjudlygyna sebäp bolmalygy üçin ýurduň içerki işlerine islenlik görnüşde daşardan goşulmak finansiýasynyň kabul ederliksizligini nöwtat diýip Kreml aýtdy. Lukashenko hepde ýagynda Putin bilen iki gezek gurlaşdy we şondan soň Rus lideriniň egerde Belarusa zerur bolsa howpsuzlyk kömegini bermegi wada berenligini aýtdy. Lukashenko 18-nji awgustda yglan edilen utgaşdyrjy geňeşi häkimiýeti el almak finansiýa hökmünde häsiýetlendirdi. Ol Belarusyň howpsuzlyk geňeşi bilen duguşgyny bu çäre ikuçsuz döwlet agdarlyşygy finansiýa we ondan gelip çykýan netijeler hökmünde garaýanlygyny aýtdy. Utgaşdyrjy geňeş ilkinji gezek 18-nji awgustda ýygnanyp halka wekilçilik edýänligini we siýasy maksatlary ýa-da programmasy bolmadan häkimiýetiň parahatçylykly geçişi barada gepleşik geçirmäge çalışýanlygyny aýtdy. Şu aralykda Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko içeri işler ministrligine ýurtdaky gozgolanylaryň öňüni almagy,
11 günlük köçü protestler we jedelli prezident saýlawlary sebäpli dören iş taşlayışlar netijesinde daşary ýurt täsirleriniň durnuksuzlyk döretmezligi üçin serket gözegçiligini güýçlendirmek buyurdy. Minskde inni fitne bolmaly, adamlar ýadadylar. Adamlar parahatçylyk we asudalygy talep edýärler diýip Belti döwlet habar gurulunyň maglumatyna görä prezident 19 awgustda aýtdy. Döwlet Serhet komitetine görkezme berýär. Muny maslahatdan görýär. Söwüşçüleriň, ýaraglaryň, okdärleriň, gozgulumlary maliýeleşdirjek pullaryň beýleki ýurtlardan Belarusa girmeginiň öňüni almak üçin ähli urlar boýunça döwlet serhetini goramagy güýçlendirýär. Bu pulun gelýänligini görýär diýip Lukashenko aýtdy.